Bahar yağıyor aşık gönül tutar Akbilini koşa haline Bizim Türkmen halkımızın eni atlı aydımı hem de saat hakta söz açtık. Bu eserin koşkusunu döredip, onu henge salan Balkan vilayetinin Terdar etrafının şäherinde 19. asırın ikinci yarımında yaşayan Qaramergen atlı şahirçikten baş çıkan ýigdiň ady bilen baglaşypdylar. Köp adam eni atlı halk tazymyzy enelere bagşlanyp döredilen tazdyr diýip hasaplar. Emma bu aslynda beýle däl. Ol hakykatynda häzirki Terdar etrafynda 1850-nji ýyllarda dünýä ýene şeýle bir görmege gaty owadan eni atly gyýda bagşlanyp Aşkyt Qaramergen tarapyndan döredilen eser bolan onu taryhy maglumatlar tasdikleýär. Geçmişde gelen gyýlar toýdur bayramçyklarda depe çykyp baýrlyklarda läle kakyp şadýanlyk bilen öz ýürek arzuwlaryny beýan eder ekenler. Şol eni atly gyýdyň owadanlygyna aşyk bolup diňe şol töwerekdäki däl, hatda uzak ýerlerden hem ençe meýitler onu görmeň arzuwyna gelip ýörite onu tinlemaga barar ekenler. Günlerde bir gün häzirki Terdar şäheriniň ilerisindäki Agynyş diýilen ýerden gelýärkä öz boýdaş şoralar bilen aýdym aýdyp läle kakmaga çykan eni atly gyýdyň biçak görmegeligine nazar düşen Qaramergen kalbyndaky peýda bolan hetirlerini beýan edip ol gyýy taryf etmäge durýar. Şol wakanyň iýi süre bu goşgyny eşden Qaramergeniň ýoldaşlary onuň ýürek joşgundan kemale gelen bu eser alyp göterýärler. Şondan köp wagt geçmänkä ol eser folklor eseri hökmünde tutuş häzirki Terdar etrafynyň şäherine ýaýrayar. Yankı ene diýilýän tuartly Terdar şäher diýip atlanylýan şäherde ýaşap geçen bir. Şeýle owadan maşgala bolandan aşykän bolupdyr diýerler enäni. Şol ene aşyk bolsa da aly bilmän gedip ýörüpdir da Qaramergen diýen ekenler, at üstünde gedýän eken. Bir çay bar şoňa Agynyş diýip atlanylýar. Şol Agynyşyň düzünü bir uly toý boljak, da bagş aýtdyryljak, at çapdyryljak. Şol geçip barýan gyýylaryň arasynda enen haýsydygyny daşdan men nädip bilerim diýipdir. Ol ýaky ene elinden ýalygyny açyrar diýip aýdypdyrlar. Zoralaryň biri ýalygyny başyndan çeker da gaçyrar, şo ýalygy gaçyran hem ene bor diýipdirler diýär. Ondan bulan toyun gidip duran wagtynda şol enäniň zoralary bilen Agynyşdan inip barýan wagtynda efewane diýip duran fiinlap. Onyan sagylaryň biri o bilmediklerini bolup enäniň başyndan ýalygyny gaçyrypdyr diýär. Şo barýan enedigini daşdan görüpdir diýär. Ondan ýaky joşup şo taýda ılgap innim Agynyşdan yarımadım ýan ýollaşdan ala ýaglyk typar başdan men şuň enäni gördüm diýen fetirler dünýäye inipdir diýär. Şu adetçeli halkymyň diline, bagşylaryň diline aýdylyp onu da ýörgülün aýdylyp gelýän aýdymlaryň biri. Ilgap innim Agynyşdan boýy Ilgap innim Agynyşdan boýy yarımadım ýan ýollaşdan dady ala ýaglyk typar başdan boýy men şuň enän gördüm dady ine diyen taçyzar boye taşları tutarın tardade abde ucunne koşonar boye men şun inen gördüm dağı inen gördüm şunan gördüm boye köllerde kuvan gördüm dağı
dade Abdi evlat Türkmen kıydı boye Men şun inan gördüm dağı Aşık Meryem tarif eder dade Sallanana uzine der dağı Sen aşıklar ballandadır dağı Men şun inan gördüm boye İnan gördüm, sonan gördüm boye İnan gördüm, sonan gördüm boye Köllerde kuvan gördüm, men şun inan gördüm dade Hey Türkmen halk aydım sazlarının köpsünün döröýüşi barada türlü rowayatlar var. Şonun ýatly tasam 200 ýyl bäri aýdyp gelýän eni aýdym barada da bir näçe rowayat var. Men şol rowayatlar bilen gyzyklanyp, umuman eni aýdymyň döröýüş taryhy bilen gyzyklanyp, maglumat ýygnamda bir ütköşük makala gawat geldi. Onu mirasgar Bäşim Almaýew ýazdy. Türkmenistan tarihine yüzlenip ol şeýle diye ýaglar daşyna aýlanyp galasyny gawa galdy. Üstesine de Kurnuwardan gelýän suwum kesip onu baş gerek soğup galany suwsuz galdyrdy. Ödem urşy başlamaka şert goýdy. Siziň şäheriňizde külli türkmeni owadalygy bilen belli bolan ene gyýdy we kepele köýürüň doğruny berseňiz bölem biz urşam etjekkä, ýeňim etjekkä öwrülip gidersiň. Talapyny halka ýetiripdir. Serdarlar maslahat edip bularyň diýänini bersek, bular onu bilen çäklenmez. Sebäbi bular biziň talapymyz etjek ýaly. Ýende soralyp bizden başga da bir topar zatlary almak bilen bir daşymyzdan gitmez bolar diýip boranmany maslahat edýär. Üstesine de bildirtmän ýanky gawaň böwsüp geçip ýanky kepeleň doğrunyň üstüne 10 ýaşly ogluny mindirip Göktepe kömek haýyş edip ugra diýerler. Göktepeler muny eşitip bulara 12 000 atly kömege ugra diýerler. Olar gelşine ýanky galtamallary duwdagyny edip halkyny azad edýärler. Millet hem degensine ulut toy tutupdyr. Toy gidip durka eskerler bütün şäheri bir gyýda çalşak bolunan gyýyz nähilka biz şonu görüp bilmedim kak diýip yerli milletten haýyş edipdirler. Bu gurrunun gyýdyň kakatyna ýetdi. Ene gyýdyň kakaty gyýdyna sala sally. Gyýdym bolýa halk haýyş edýän bolsa eder. Ýöne men bir haýyşdym, men ýeke bolmaýyn. Ýanymda topar bolup, gyýylar bolup geçeli diýip haýyş edipdir. Bedenip, beslenip bir topar gyýy 10 000 nizamy duran atlaryň öňünden geçip başlady. Gyýylar geçip barýaka ene ýuwaşykdan büdürenekläpdir bolup ýa ýele gyýdyň maňlaýyna ýalyp galap ýere düşüp. Muny seret duran mergen şahyrym, aşyk mergenim muňa muň hatirasyna bu goşga dedi. Bu goşgam şeýle gowy çykypdyr boli Göktepede oraz bagyp giýip ýerse bolupdyr. O da muňa bir heň düzüp aýdyma salypdyr. Ol aýdym şeýle gowy çykypdyr boli ýaýrap belli aýdymçy kepele köýrüm aýdyp başlapdyr muny. Mundan eşitipmi ýa başga ýerden eşitip bulaýdymy Sahara bagşam aýdýan. 1925-nji ýylda Sahara bagşy bamyda bir toýda aýdym okutýarka her aýdymdan soň
halk enen aýdyp bersene diýip haýyş edýär. Bu da wagty bilen aýtmanlar ahyrim ýaslyga gyşar, tirsegini berip gyşaryp ýatan ýaşul aýyrlar. Nädele diýip sorak beripdir. O da Tarzan halkyň göwüne degmi? Aýda diýipdir. Ýatladygmyz borda diýip. Soň seredip otursaň, ýaşuly ýanky enegiýiň adamsy Aman Murad eken. Gawagdan soň enegiýi köp saklaman ulgrak bolsa da Aman Murady beripdirler. Bular gow bagtda durmuşda ýaşapdyrlar. Türkmen taýyny öğretmekde uly ýylgallaryň halkymyzyň arasynda Kelbaşy lakam bilen tanylan Allahyberdi Aýdogdy ogluny degişdiler. Kelbaşy Türkmenistan tutuş çäginde toýdur bayramçyklara, çakyrlyklar ýatadyna çagyrylyp öz sunudyny halkyna hödürleýän eken. Ol munyň bilen çäklenmäni öz dinleýijilerine şu halkymyň arasynda eşitilmedik delheň bar bolsa özüni habardar etmeklerini olara tapşyrýan eken. Häzirki terdar etrawyny toýa baranna şol etrawyň çäginde eýem meşhur bolup uğran ene atly heňi eşitýär. Ol soň öz owasyna Göktepe etrawynyň ızgyn dogatyna dolanyp gelenine, öz öýüne dolanyp gelenine şol heňden üýtgeşik nusgasyny taýýarlamagyň uğruna gelip bir näçe güniň içinde şol heňden 3 bölümli uly bir täze ene atly saz eserini taýýarlapdyr. Häzir men şu ene atly halkanyň kakuwyny hemde giriş bölümini ýerine ýetirip bereň. Türlü ağa şu ene atly halkany ýerine ýetirende baýrlykda läle kakmaga çykan gyýlaryň näki läle kakışlaryna çelle suratlandyrypdyr. Bundan başga da türlü tarif şu ene atly halkanyň soňky bölüminde, jemleji 3-nji bölüminde şu 10 perde barlayan ýerini 2-nji ýerek barlanyna 12-nji perde barmak bilen taýyň ösmegini gazandypdyr. Halkymyzyň bagşçylyk sungadynda bir saada bir aýdym sanylýan ýagdaýlar bar, mundan başga da bir saada bir näçe aýdymlar sanylýan ýagdaýlar bar. Şu ene atly saz hakynda söz açylanda da şu aýdymyň esasy, asylky nusgasy ýa-ni belläp geçişim diýäli Garamergen tarapyndan ene atly gyýda başlanan söz bolup durýar. Mundan başga şu 20-nji asyrlarda bu heňe Türkmenistan halk başçysy Ummat Jelilowyň şu Magtumly Pragynyň sözüne bolarsen atly sözüni sanalan nusgasy hem halkyň arasyna ýaýrap başlady. Ol hem başçylar tarapyndan giňden ýerine ýetirilýär. Bir ene aýdym bilen ýene de bir zady gurrun beresim gelýär. Belli sazşynas Mehmet Orusow, o da aýdym sazdan başy çykyp mullagada şägir de bolupdyr. Şol mullagaň agzyny neşten zadyny gazetde makalat çykarypdyr. Mullagada diýe eneni görüpdir. Ýöne eýem 50-55 ýaşyndaky gelin eken. Şo adam owadylygyny ýitirmen, hiratly owadan gelin eken diýip mulla gurrun beripdir. Biziň göwnümizde bolmasa balaýdym owadylygy bilen, öz şirinligi bilen ýende de bir epesli döwür ýaşar.
Milli aýdymsaz modumuzy dünýä ýaymakda uly işler durmuşy geçiren hormatly prezidentimiň janynyň sag bolmagyny, alyp baran il ýurt bähwetli işleriniň rowaş almagyny arzuw etýär. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun. Edýän işleri rowaç alsyn. Şu zatlara ýol açyp beren hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. Il ýurt bähwet tutýan işlerini mudam etsinlik gazansyn.